Altı zamanında sağdan sanni birine görüldüğü demir erdiraktır. Buna atarmansılıkta, saparmansılıkta, uruşvarlıkta, aşınağınlıkta, batırlıkta, sakiylıkta, comartlıkta, bağsı tağlanlıçılıkta, pehlivanlıkta mı çıkan adam olmadı. Dünyada iki orta biri, iki orta görüldüğün edin öldü. Görüldüğün 47, ağıyınız perizadı, övazan atlı, kıyametli oğlu varırdı. Görüldüğün her gelen aldığın şıkardan gelenle ağıyınız perizatmanın perdesizliğini bildirmeyecek görüp. Önünden yürüp çıkıp attan götürüp alıp düşürüp beni gana getirip heddet hormat vardı ederdi. İle şu ereğimden ağışı kardan gelinle ağıyınız peridat görüldüğün önünden çıkıp attan götürüp alıp beni gana getirip görüldüğün gök çay içeyemin, karı çay içeyemin, gant edip içeyemin, navat edip içeyemin iddiasından pır aylanıverdi. Emma görüldüğün bu hoşamatlıkları, bu hoşamaklıkları götürübilmeli. Ayet peridatın zahamda yerin üzerinde mengali pehlivan gerçekliği var mı kadi? Ağabey Feride Hanım ayıttı, evet bu arabak sene böyle erdik gördüm o. Sana erdimediler, sana dedip verin ova gırgı, ova tıntıngısı, çuvan var, çuvan sığır, neydi bir harman ne ayyan kıyı var kadip, ılgap verin çuvan sığır diyorlar sana dedi. Oho, Feride Hanım ermen bolsam erdik onun erdik boluydu. Eriklerin boyları minare kimin, kellileri kumbedi yar, kulakları kalkan yari, gözleri okura yar, burunları sızık yari, ağzam ocaklar, sakkalım kellerden söğüt yari. Yereğine de sen erikten bir kış tanıydı oturup, 5-10 tanıydım hizmetinde yurda ana sonra erik diyedir görülmedi. Ay Feride Hanım sen olaydan erikten birayyan bol geçen erlerden niye hadram yaşapıyorum dedi. Vak görülmedi solaydan hadram yaşapıyor dedi. Kim diyor ama? Onu Gürcistan yurdum nakı yurttan sağın niyetinden olan. Abi onu belirgen diyorlar dedi. 18 yıl vermişsin tefelek geçiyor sondan bir kadar var paşın alıp bilen eğer gitmiyorsan sondan var paşta kalın altın kol bin diyen vaktinde görürler ey Feride Hanım aytsan görmeyeyim de şu an sen ne aytmadın al hadırında sana aytayın bir kolundan bir iş gelen olsa değil indi menden haber sorsan var ha görürler bedirgenden bilir varsan sür ha görürler deyip ağabeyiniz Feride görürler kara 5 kelime sana aytıp dur gör bak ne derse. Yar belirgeni nabileri valsam sırha görevliyey. Yar uğru adamın verdiğine gen verdiğine Gürcistan'ın şiir uğruna. Zapar aynın gönderdiğine valha görevliyey. Yar gelir yolunda sen yatsan gele yatsan onun bile de savaş tutsan ey. Yar aslında ya boyun yetsene erha görevli ey. Yar görevli yeşil dillerdi gele verdi Türkisine 300 yerdi. Ağayınıza haber verdim var haber oğlum ya ey ey Ağayınıza haber verdim var haber oğlum Ağayınız Feridat kısasın tamamen son görevli arabayı yine görevli aydanda bir iş bitireyim varsan ha ayttım neydi? Sen bir iş bitirecek varsan safar ayının 15'ine ya 14'üne Aralık ayının boyundan geliyor belirgen. Şu gününden çıkmaya tayinini görüverdi.
Şey diyen vaktinde goraklı onu aytan olmayan ahir deyip der kadar bol bir yerden turup var edi. Emma ağınız pek adam kıygırda ay goraklı bediringen bir mert yigittir, er yigittir onun doğan bola dedi. Goraklı sok ahir dikip barsam gidiyeni eşitme demek. Doğru kırklan yanına vardı, kırkların yanına görsem meyhanada. Keyfi kök vaat hoş oluyor oturuyorlar da. Yeri vayta yigitler değil. Ha, bir kovalcıda aklı oğlu bedirgen bizim üstümüzden 18 yıl beri geçip görmekten hiç pazın vermendir. Bizim sondan pazımdan da hak olmaydı. Tabar koza turdu yerinden ay zangarın oğlu tuvalemeten şu atağın yolda sol gelen, babana yolda sol gelen. Sen özüne bir ömür yolda sol gelen. Şunlar aram bir kovurun tafamağız barsın deyip. Şundan näme olungan olcu olsa hem näme 3 gün edip 40 goroglarla näme tigirlik kaydı verdiler. Emma bular birini çoğun yol yarap Karadağ'ın eteginden ara salim boyuna kolaylaştılar. Goroglar aytı 47 ay 40'lar fil tutayda durun. Men bir barıp korkaydayım. Bedirgen nähilrak adam kadıyım. Ödüm çopan sıfatına girip bir yıl kıynam näme yapaltana minip gidiverdi. Barıp ara salim boyuna yıl kıynıp ölpeyi vaqına koy verip. Ödüm gurra qamışlık var soğuksuna tümünüp yatıverdi. Bedirgen yerden gelir kadıyım. Ol varmanı bedirgenim anardan näme 4 fan iner dengine koyup üstünden köş kurup oňam üstüne çykyp öde näme paýyzlap gelerdi. Bedirgeni görüň wagtynda görüň hayran galdy. Görüňle geten ýerine oýlaşdy. Allah jaly men muňa bilen baryp gepleşmedim hem hiç de soramadım. Gel şuň ýerine ýetip bir kagaz bir zat soraýyn. Gel şuňla gepleş göreýin. Men görüňdigim bildim bu sypatda diýip ýerine ýetip baryp. Assalamu alaykum Bedirgen aga. Wa alaykum assalam. Men görüňlagam goý berdi. Sen görüňiň näme soraýan? Ýylkywan çoban bolýar. Sen goroglyň ýylkywan çoban bolýar. Owa goroglyň ýylkywan çoban bolýar. Goroglyň ýylkywan çoban bolsa gorog näme ýyp goý berseni? Al goroglaga aýtdy Bedirgen 18 ýyl bäri üstüme defelek geçip ýör. Anha ertini getirer, büyruğunu getirer, oýuly getirer, büyülü getirer bir garaşyet özünden bir pasta kadyny getirip berer. Şo pasta kadyny bersin ýyp goý berdi. Gelip gelibini men ýanyma gelip beren ýylkywan çoban pasta orup goý berdi. Goroglagyň baryp aýtdy. Menim özüm gorogdan kim goramak pas gerek bolsa özü gelip alady. Oğlun jip durdu. Näýli boldy aýtdy diýip. Ýene täzeden bar al Bedirgen aga goroglagyň bir gamhor adam. Gelse kelle agalar, başyň keser, başyň teninden çıda sürer, malyny çandyra sürer. Janyny gowuldum berdiňde beri bırakdy. Gitşýörden çandyrakdy. Oğlun jip durdu, ýene barmady o diýip. Ýene ýurup ýerden ýetdi al Bedirgen aga diýdi. Ha, şu goroglagyň ysbahanyň getiren 2 tane sary aý bar. Birini bana berdi, birini öz aldy. Ana şo biri men ýanyna şunu çekip yağı yıldırıp bilsen onunla goroglagamdan uruşu bilyen. Eger şu yağı çekip yıldırıp bilmesen onunla düşüyüp pasını sağla verin. Emma bu sağır yağı çekmek için bir doğa koydu. Şu doğanı okap çekmesen 40 pelvanın gücü bir tıda yağı çekilmezdi. Bedirgen bu doğanı bileverdi. Yalpır ver yağı dedi, yağı kalptağına yankı doğanı okap ağzını kımardadır. Yağı çekmeye aynasdı. Yağın 2 ucu bir yere gelip paraya yağı şat dedi diye. Goroglaydı, ay Bedirgen ağa alıvır adı yağı doğru sen goroglağım yani men karamat hoca korkuzdu. Bedirgen näme ýaýym hatamaga sırtdy. Bar aýt goroglagyn ýaýym gelip öýdalar diýdi. Şunda näme gorogly ýerinden ýurup berdi. Aýt Bedirgen aga, häzir goroglagym gelse, aýt Bedirgen, o çygydyň ärigidiň ýaragyny atyny öldürüp bolsaň galar. Bir gelip ýören bir biçara çobanyň atyny ýaragyny aldap almagy utanmadyňmy? Toprak başyna diýdi taňa agyr demem diýdi. Wa şu gepin zaýat dost diýip. An ha ýaýyny zınk goý berdi, özüm ýoly ýörak gidip berdi goroglym ýaýyny altta geplemen ýygylan gaýdy berdi. Goroglyň baş şu geçne giýsen ýarymda 40'dan ýanyna gelip getdi. 40 ýytlama çykyp terip gördik goroglyň ýüzüniň ganyny ýok, etem ýok, petem ýok, ýüzüge appak tam ýalyp gitdi. Aýt goroglyň, al gördüňmi? Jyn gördüňmi? Gaplan gördüňmi? Şiir gördüňmi? Aýt ýigitler, al görenden hem beterrak boldyk. Jyn görenden hem beterrak zat gördük. Artlardan hem geçdik, ýylkydan hem geçdik, şiirden hem geçdik. Ýene ýylmadanlar sabar koza aldy Karolyn ýakadyndan. Aýt zaňlaryň ogly, sen ataňa bahabaga ýoldaş boldun, sen özüňe bir ömür ýoldaş bolup gelýän. Sen ataňa bahabaga şunu ýaratdyň. Yalan bir agymy daşa ýetip baraka agymy daşdan towaýdyn. Sen indi özüň aljaňy alyp bize bermejek bolup tap duran gurruňy diýip hoňurdap. Aňyr barp öwçanyň ýanyna bar aýtdy, öwçan oglum. Şuň ýaly bolsa ýa sataşy, ýa sataşmaýar. Öwçan oglum barp şu keroglanyň aýtsaňa, bir arkaga bir gidagaýly oglum şuňa diýdi. Öwçanyň bir ýaşykdan gelen degil oglum gelip näme keroglanyň ýanyna at aga diýdi. Ha? Şu Bedirgen nähili ýagam bolsa üstüne bir gidip görsek nähili bolýdy. Al öwçan oglum inni sen aýtdyň inni gitmesek bolmaýar. Ýöne bir zat aýlan, eger şoň bärilägine baryp ýyda gaýdaly diýagasaňar, bari gel bir kılıçdan geçsen diýdi. Özüm näme geýni bilen geýnip betamama ýaraklaryny takyp, 40 ýygy bilen bilen näme giýjaňysyny ýörüş kyldy gaýdy berdi. Şol giýjaňymyş tamysynda Bedirgenden nerler ýoldan çykyp,
Belirgene bağlığı kılık etkili. Belirgenin sesinden kırıkları mestan eken. Tavar kozaytay goroglar. Ha, yonun bu dağlarda, ağavağlarda, kulun kovlarda bunun gel şiirin kaplanın artığın senin esmedi yani. Hayt Mehram ağa, bu şiirimle, artığımla, kaplanımla edin bolu verse ağrım özü belirgen şu değil. Ve ağamın sesinden şun yanı varsa özüne aylıkari. O var bana anırdan gündoldu cahan yaktıldı görsen ama belirgen gözüne varmıyor. Tavar kozaytay ağa şu yasalmış saat mi hakikat adam atmış. Edil hakiki ağrım özü belirgen niye dersin o değil. Al ağa şu belirgen varsa şun yanına parayıp vermeli yılında kaydı verildi mi değil. Ya inni gelemede vara kaydı bilmesiydi. İnni barıp nâmede olsa pahasımı soğramı sok olmuyor. Bir kadar belirgen berden gelem olsa inni kede kalan yanından geçiyor. Üçüncü kadar kalan üstüne yürüdüp karnına nereye yürüdüp geçiyor. O var bana belirgenin nâme 40 yıl bilen gorağın gorağın eken gorağın yalfıldağıp dur belirgen ayıttı va. Yankı çofanı öldürsem olacakın barıp beni yamallayıp dura vay. İnni men ölmeni töleyim karağın öğden gelip 40 yıl bilen yiyip. Gerreğin nâmen miniklerin yerinden düşüp inerlerini bir kaptalı yoldan kıyıklıklar soğuşturuverdi. Şundan nâme karağıma belirgene kara. Menem geldim çanlı bildim gel pazınlar akbey oldu. Atsalar men sağı soldum gel pazınlar akbey oldu. Emma belirgenim karağın güzellerine çızaman iyidine yengse takağırlıp. Menem geldim Gürcistan'dan sana paç vermen karağın. Elimde gayratım marka sana zat vermen gorağın deyip. 5 kilometre sadece dur gorvak ne diyer ka. Atsalanlar savu soldan gel pazın beri ak be oğlum. Gel pazın beri ak be oğlum. Menem geldim Gürcistan'dan. Sana paç vermen gör oğlum. Elimde gayratım var kal sana zat vermen gör oğlum. Sana zat vermen gör oğlum. Çilinlerin bir de kalır gel pazın ver ak be oğlum. 40 yıllık meydanı işedirim. Kaygı belen yendişedirim. Yigitler boya peşedir sana zat vermen gör oğlum. Sana paç vermen gör oğlum. Çıktım meydan ettim. Seni öldürmekte kastıyım. Bedirgenin son kudreti sana zat vermeyen gör oğlu. Sana zat vermeyen ker oğlu. Ah o çıktın ey meydan ettim. Adam öldürmekte kastıyım. Seni öldürmekte kastıyım. Bedirgenin son kudreti sana zat vermeyen ker oğlu. Ah yar ey, gel yar ey, hep Bedirgenin son kudreti sana zat vermeyen ker oğlu. Bular bir tamamen son gorulma savar koydan yüzüne karab aytdı ayt Mehram ağa dedi ha. Beni bir maslahat vermesen olmaz sen idi. Hayt zanlarım oğul dedi ha.
Atan babamın yoldaş bolup gelen, senin yoldaş bolup gelen. Şu atçeli menden bir maslahat sonra bir işeden yeriniz var mı dedin? Maslahatı özün ver dedi. Al sana maslahatımı aytsam Mährem ağa deydi, sen 20 git başlıklayın, men 20 git başlıklayın. Sen sağından, men çepinden barsam, emellep şu bir nerin üstünden ağdarıp yere düşürüp elsek burada edersmin dedi. Şu gep bilen näme? Safar kozu 20 git bilen sağından, Göğröğlübek 20 git bilen çepinden barmağa aylaştı. Emma bedirgenim näme? Nerin üstünde oturan yerinde. Sağel tarafın näme? Golunay bir bulavulattı. Safar kozu başlıklayın 20 tane yetip gelen yigidin aydalarını kucaklap aldı. Bu yan tarafına seyredem näme? Bir elini qalgadık koy verdik. Göğröğlübek başlıklayın gelen 20 gidin näme? Aydalarını kucaklap aldı. Emma näme şu yerde Göğröğlübek aşağıdan bedirgen nerin üstünde oturan yer ikisi bir näme söwüş etdiler. Muňa seňem ýokarda kadam bolýa. Her gedek Guranny näme Göğröňlyň üstüne azyrak özüni taşlap, her gedek Guranny Göğröňlyň üstüne özüni taşlap ahyr bar agrabny goý berdik. Göğröňlyň näme bedirgeniň aşagyna galy berdi. Muny gören kırklar näme turon dep kaçmağa aylaşdy. Emma näme oçan sol gidip başyna aýt ağalar keroglagymyz galyp bar ýakanyň aslynda diýdi. Däl mäseleden herwaytda aýt zaňaryň ogul diýdi. Keroğluyal bir er bedirgenin eline düşürdü. Bizim barıp boşadır çeli kim olduk? Aklını getirdin mi danlar dedi. O varmanı sabar kozu yetkiliydi. Ayet Mährem ağa ha. Keroğlu ağam al kaytmasak olmaya kanımın eline kaldı dedi. Hey o vatşan oğlum hemişeki Arap'tan anına 31 tayak bilen kızıyım bozdumanın şu vat toyuna kızıp dumağa başardan ak. Elimde akıyıp bari men gitmeden boluna akıyıp bulam kaçık kaydı verdi. Kara diyen kıyırda kaldı bedirgen bilen Göğröğlüň ödü. Bedirgen näme Göğröğlüň boğazına 200 hancar getirip barayın vaktinde Göğröğlüň ayttı. Ay dur bedirgen dedi. Ha dedi. Sen haçan öldürsen ölüp eline kadım ben sana öyle bir kağıt aytçakladım mı dedi. O vaktin batırları, pehalvanları, gerçekleri birbirini dinlerken ayda aytçakladım orada dedi. Al bedirgen men bir atadan yaka yalnıydı adım men dedi. Ne oğuldan, ne kıydan, ne doğundan namushanım ma. Sen men şu yerde öldürsen ölüp kalı vermeli adım o adam. Niyetlim şu yerde oturup kalı vermeli ben dedi. Bedirgenim näme yekelik ýadyna düşüp güp belinin hanjara şak koyberdi. Bedirgenim atadan doğma yeke yigitdi. Bir Ay Sultan atly uýasy bardy. Ne dogony, ne agasyny insip başgyny hiçem howsary ýokdy. Ogul gydam ýokdy. Şundan yekelik ýadyna düşüp ödem gafa bolyp oturuberdi. Al Göğröňlyk onda şu ýerde diýdi. İkimiz dogon okuşaly. Men näçe wagtlar adyňa aşyk bolup, şu Göğröňlyk bilen bir dogon bolsam diýip berdim. İkimiz kelamlaryny ortaga goýup dogon bolaýly diýip. İkimiz şu ýerde kelamlaryny ortaga goýup dogon okuşup dogon boldular. Bedirgen ýoluny urajak bolup turan wagt Göğröňlyk aýtdy. Aýt bedirgen dogonum. Indi ikimiz dogon bolduk, agalyň inni bolduk. Ýör çarda alçanny bilen del men sen mehman alaýyn diýdi. Ýak. Al ağa men sen çarda alçanny bilen elim boş bermeýin. Şundan ýetip bolsa gitsem sowda moňsa, ýydyma gelişme. Sen sevgül peridadyň agyny peridada, öwatçan ogluňa özüňe 40 ýigidine, ra halat serpay bilen geleýin. Ağa häzir galaňy elim boş bermeýin. Ýöne sen şu wagtça şunan bir alyp goý diýip elini bir gaşa üstüne tylla tutturdy. Emma Keroğlubek aýtdy, aýt bedirgen, inni kimiz dogon okuşdyk, inni men senden pazar turan ýaly bolýaş diýdi. Al ýa qaga alasaňa diýip dur bir adam al diýip berip turan wagtynda alman durup bolýarmy? Alyp Keroğlubek munjubine saldy. Şu ýerde näme bedirgen bilen hoşlaşyp bedirgen ödi ýoluna gitdi. Keroğlum näme ýigitleň ýanyna gaýdy berdi. Keroğlubek bir iki defeden geçip seyredip görse oydu näme? Ülkör ýüşen ýaly 40'lar bir ýere ýüşip duran eken. Keroğlum gelişini görüp 40'lar hayran boldy. Haýt Keroğlu ağa diýdi. Ha, näde tipip geldin diýdi. Nämeden? O ýaňy syňy men ara gaýdan ýaly bir zat gaýtda diýdi. Paypo o daýa adam güýçi bol men eken oň diýdi. Başta men urup başladym. Soňragyndan ýakadyndan tutup men bedirgen urup başladym. Ahyr soňunda jan ağa inim dogon okuşaýly diýip ýalbaryp zordan men bilen dogon bolup kaçyp gutulup sypdy menden diýdi. Daýa adam güýçi bol men eken oň diýdi. Wa şeýlem diýdi howa. Onda näme ýörüň ýigitler diýip 40'lar atlanyber nira bar ýagan. A bedirgeniň üstüne bar ýa. Ha! Ay öldürüp elinden ýanky mal dünýalaryny al gaýçak goýdyň daýa adamna güýçi bol men diýdiň ha. O gaýdyň ýigitler men oňdan dogon okuşdum. Dogon okuşdyň sen okuşdun. Bize näme diýip ýürüberýärler. Ay ýigitler dura bolyň meselde bereýin şu alan teňe tyllamyny persine 5 teňe tylladan berdi. Bular näme şundan atlanşyk gaýdy berdiler. Habary kimden alan? Habar Keroğlubek'in özünden alaýly. Keroğlubek näme şu Qara dağyň eteginde giden bir jülgöligi bardy. Ýanky jülgölikde de bir garry eýýar mama Zeynel Kempir diýip bir mama bardy. Bir wagtlar Hünkar şah tarapyndan goý berilen içaldy. Ya bedirgeni Göğröňle düşman edip Göğröňly öldürtmekdi. Ya bolmasa Göğröňly bilen bedirgeniň arasyny bulap Göğröňle bedirgeni öldürtmekdi. Şeýdik goý berilen ýoluny içal Kempirdi bi. Göğröňlügem näme hergedek awa şykara alamançylygy geçenne. Muň bilen ene ogul ýaly bolup hergedek baryny 5 teňe tylla berip. Tim Göğröňlyň ýakynyň öwrünüş galdy. Göğröňlüge aýtdy gel şu gidip barma şu garry mamamyň bir gorkydan işim oňmasa şunu bir goraýyn diýip.
Yankınama mamang çatmasından "Esselamu aleyküm" mamı diye bir içerik girdi. "Ve aleykümselam gele var kudayım gele var" deyip ödemleme sıra düğüve kaçıp daşına yastık yorgun düşük taban tupan dağını yüşür bir ambaş taşla bir kaptalık işler oturan eken. Hayt oğlum yol olsun. Yani Huday verse bol olsun. Nereden geliyen? Bedirgenin üstünden geliyen. Pah. Bedirgen bile nimet geliyen. Bedirgen bile kıyametlik doğuna kuş geliyen. Bedirgen bile kıyametlik doğuna kuş geliyen yeniden yankımama arkalıkkan kaydıp iken diyini verdi. Vay Çannebil elden gitti diysene. Oğlanı çok kıyıd yesir bolt diysene. Peridadın elden gitti diysene deyip sarıkla verdi. O Mahmudcan näme diýdiň boldy bi? Häl sen ben näme diýenme düşünmesen gadyr inni sana düşündürýän diýip. Ol bursta duran näme 18 perdel kızılbaş tutarny eline alyp. Bedirgen aklynyň ıgrary bolmaz gelse ýurdun harap eýler bedirgen. Onuň bir sözünden durary bolmaz gelse ýurdun weýran eýler bedirgen diýip. Kerol be gara 5 kilometr aýdyp dur gör wak näme diýerkä. Aklının ıgrarı olmaz gelse yurdun harafeyler bedirgen. Onun bir sözünde durar olmaz gelse yurdun harafeyler bedirgen. Yey voya men yettim nedirim. Yar bir günü geldi ol Çannebil yanı. Feridadın aşığı oldu gayvana gel gayvane. Hoya gel gayvane. Diri koy vermegin ol Gürcisane gel Gürcisana. Gelse yurdun harapeyler yaram bedirgen. Bedirgen vayey bedirgen. Yar bedevun harladı bidinden bargal niyeti ve takdirin barın sangvarvi. Ödünü öldürüp malinem sürgül gelse yurdun harapeyler bedirgen. Yey vaya men yandım nedirim. Yar deynel kempir derler benim adım Wal düşman yetmesin gövün şadın gel şadın hoya gel şadın Yayın okuyesin onun dadın gel dadın Gelse yurdun harabeyler yaram bedirgen vayey bedirgen. Aley çaley gelse yurdun harabeyler bedirgen. Gelse yurdun harabeyler bedirgen vayey bedirgen. Emmana meseynel kempir bu sözün tamam edenden son. Göröklü ve ganama Feridadın aşık oldu gayvanı diyen yeri dım yaramadı bana.
Gowunna guman edip gowunu kavelini oturuverdi. Kırkıydam näme ana aytmadık mı? Wak yan öldürmeldin şonu öldürsen bolmaýam halam giýstal ýör öldürýän şonu dip goroglyň ýola salyp gaýdy berdiler. Goroglyga gelen ýerine ikirjiňden ikkeli öldürsem makam, öldürmesem makam. Öldürsem makam, öldürmesem makam. O barmana näme? Bedirgeniň geçşek ýolundan öňünden dolap çykyp, mun gözüne bir görünüp öldürmäýin hal dogan okşanam ýaňy. Näme işläp ýör kawy diýmesen gel öldürsem şu gözüne görünmän öldüreyni. Bir gaýa bu kul bedirgenin geljek ýoluna näme teredip duruverdi. O barmana bedirgenim näme? Ýanky 4 saniyeriň üstüne koşukdyk. Wa yalançyda bir gorkanym goragyldy. Mun bilenim dogan okuşdum. Inni maňa adam elinden ölüm ýok. Şu neriň üstünden bir aşağı kaçıp boynu oňurylyp ölämese inni men ölmeýän o diýip. Wagt hoş bolyp näme meýmirep ka uklap ka oýanyp şemala araňa tiýip gelýärdi. O var mana näme goraglym Sariýa kemirokdan doldurup bir okum agdyny diýişläp näme ra bedirgeniň çep gurtagynyň çenap durdyk. O var mana ýigitden biri aýt gorag atçak bolsaň atsaň näme garaşdyň diýdi. O var mana goraglygyn sypdyryp goýberdi baryp näme bedirgeniň çep gurtagyndan degdi. O var mana ikinji okalyp ikinji okam atdy. Olam şoň ýandan baryp degdi. Bedirgen eýletini beýledense üçüncü okam atyp goýberdi. Üç ok bir yerden degenden soň bedirgen näme neriň üstünden dağ gaýdan ýaly bol bagdarlyk gaýdy berdi. Bedirgen ýere düşüp näme gana ulanyp ýatyrda. Şol näme bedirgen ýatan ýerine. Wa kim meni gapyrlykda öldürüp beren, kim meni gapyrlykda atyp beren. Kim meni atanamasa gözüme bir görünseň, ya bir kimliğini aýtsaň ganyň geçmegi mümkin bolmasa men goragly diýip bir agam bardyr. Tohumyňna tijiňne zat goýmagyny gyrar diýip aglap ýatan ýerine eline sazy bolmasa diline sözi. Bimakal geldiň ýanyma her bir başda ölüm bardyr. Boýadyň gyrmyz ganyma ýalňyz başda zulüm bardyr diýip 5 kelime söz aýdyp dur gor wak näde ýerka. Mahal geldin yanıma yer ver başta yar ölüm vardır. Gel vardır ölüm vardır. Boyanın ey kırmızı kanım ey yalnız başta yar ölüm vardır. Yar ardılımla kovup yeteneyim. Hayya kabır yan yar çalıp tutun ey. Gel he tutun ey çalıp tutun. Adoğullu kuvada fınyedin Gör oğlatlı ey ağam vardır. Geceler doğanay bolanayım. Ateş baba şayip bolan ey. Gel he bolan ey gel he bolan. Urus ney gel nüve tay bolan. Ay sultan deyip uyan vardır. Yarar malı öldüm bedirgene. Doğru gelsen yar ötür men gan. Gel gan gel gan. Aduhun oldu ey ahir zaman. Orta yolda ey kadam vardır. Bugün oldu ahir zaman orta yolda kadam ey. Kadam vardır yar.
toyolda ey kadam vardır Görüğlatlı ey ağam vardır Görüğlatlı ey nim vardır Manamı bedirgen bu sözün tamam eden son. Görüğlüğün aldığı düşüp öldürenini bildi. Görüğlüğün namı sol gelen yerine vah bedirgen ineyim. Seni öldüren sol namart görüğlüğün ödü oli deyip. Yankı namı Zeynel Kemper'in aydan sözlerini kaytalap. Bedirgen'e talap kolay süyüşük geliyor gözü yaşına ama payırda gözünden gidip geliyor. Ağlap namı Bedirgen'in baş ucuna geliyor oturdu Bedirgen ayıttı ayt görüğlüğe dedi. Men sana aytmanların olsa eyyar Kemper'in hünkar sağ tarafından ikimizin aramızı bozmak için koy verilenlerin son aytmak yadından çıkarttırın. İnnim ben senden narda ol ki sevim edecek tadım yok. İnnim ben senden razı idi. Yönüm ben senden neyme canımı tavsırman edecek bir haiştim var. Neyme haiştim var Bedirgen doğun. Neyme haiştim var sayt dedi. Men neyme ödüm ulan bir pelvan mert erkşi. Men beydip cesedim 7 onun üstüne yatmasın. Meni kov edip yuvup artıp toprağı tuğla dedi. İkinci ay çıktı adamı Bay Sultan ip uyan var. Soğum Karahan töre deyip bir yuğut düşmanı var. Men bar vaktıma yanına gelebilmedi. İnni men ölenme olameste olamnama Ay Sultan'a gün vermez sen şu Ay Sultan'ı sol yazından halat ettiydi. Üçüncü etçek haiştimam. Şu drone yerine gözüm yumulmanka gözümün açıklığına ödünün namar dedi benim mer dedi bir nama ettiydi. Drone yerine ağlap Bedirgen ağa. Şu namanı hazıra edip bereyni Bedirgen'e karap. Bedirgen'in boyunlarından kucaklap zar ağlap. Uğrap geldin Çanlı Bey'in iyilinden ağalar ağası Begdir Bedirgen. Gürcistan ilinin hanı sultanı dağlarının arslanı şiiri Bedirgen neyip. 5 kilometre aydıp dur gör bak neye der ka. Geldim Gürcistan'ın iyilinden geleyim. Ağalar ağası Begdir Bedirgen gel ya Bedirgen gel. Gürcistan ilinin hanı sultanı dağların arslanı şiiri Bedirgen gel. Gel haber gel. Yar bedavun uğradı pelen kasınayım. Karamadım belendine pesine gel pesine. Hoya gel pesine. At oynadım geldim özüm üstüne gel üstüne bizim yerde kaymaz oynar ey Bedirgen oya Bedirgen gel ey Bedirgen. Sağır bağrım başım para kesildi. Bazı sava yerler boli ve süldi. Ha düşman hilesinden gözüm kapıldı. Kapıldı. Gözüm kanlı. Yaş o doldu ey Bedirgen gel Bedirgen gel ey Bedirgen. Yegdi de geyiptir samardan gör kuvoyo. Başını geyiptir Bektaş bir kuvoye gel bir. Görül ve doğunluğumuzun verki düşmanı kasetti sanıyayım. Bedirgen ve ya.
herdeşim, baş yoldaşım, yol kardeşim ey, tayatım gel, tayatım gel ey, doğratım. Yemma gorogla bu sözün tamam edenden soň bedirgen etdi. Al goroglaga sag ol, men senden üzüldüm. Inni men senden ölüm diýdim mırda diýdi. Sen men tenimden ýaýyň oklaryny sogur diýdi. Goroglama bedirgeniň teninden ýaýlar sogurdy, bedirgeniň teninden janym çykdy. Goroglama 47 ýalyny çagyryp aýtdy, jigitler diýdi. Bir beguna adam ganyna galdyk, dogan okusypdym, kıyamatlyk doganmyň ganyna galdym, bir kempirin gepine gidip diýdi. Inni näme del diýdi. Inni meni ýuwartyp musulmançylyk däbini kılıp depin edip ýere duglamasak bolmaýdy jigitler diýdi. Şu yerden näme yigitler ol bedirgenin cesedini bir gıra çekip yuvartıp näme musulmançylyk däbini kılıp yere duğlap üstüne altından kümmet saldıryp näme öden Perizadyň ýanyna geldi. Perizat Gorogulbegin giden ýa-küdüniň geleni ýokdugyny bildibi. Eýt Gorogulbeg näme işler etkeldin? Hani eden işlerden bir habar ber, näme der etişdirdin? Yüzüň hemen salyp görnýär diýen wagtynda. Sözüm eşit Perizadym namart Gorogul men boldum. Hakkara kıldı yüzümni muzzir Gorogul men boldum diýip zar ağlap. Eline sağ olmasa da diline sözü. Perizada qarap eden işini köp pişoyman olup 5 kilometre aydyp dur gorwak ne derga. Sözüm eşit Perizadım, namart Gorogulum men boldum. Ey namart Gorogulum men boldum. Hakkara kıldı yüzümni, muzzir Gorogulum men boldum. Namart Gorogulum men. Yar Dağıstan'a kovup yettim, Dağıstan'a kovup yettim. Yakabryan çalıp tuttum. Ey yakabryan çalıp tuttum. Vah doğun men deyip alda battım. Namart Gorogul men boldum. Zalim Kerogul men. Yar gepek ettim gönlüm seni, gepek ettim gönlüm seni. Yüreğim ağzıma ini. Ey yüreğim ağzıma ini. Bir bivuna yıldız seni, zalim Kerogul men boldum. Namart Gorogul men. Gorogul paniğe geldim, paninin ötörünü bildim. Ey paninin ötörünü bildim. Ay sultana kanlar boldum, kan kor Gorogul men boldum. Zalim Kerogul men. Ah geley, zalim Kerogul men boldum, zalim Gorogul men boldum. Namart Kerogul men. Emma Gorogulbeg bu sözün tamam eder soň agyrys Perizat aýtdy. Aýt Gorogulbeg, men saňa gitmän kan bedirgen bir mert jigitdir, äri jigitdir, bedirgen bilen dogan bol diýipdim, sen kulak salmansyň, eşitmäni eken o diýdi. Inni näme deýdi? Inni nesihaty alsaň, birinji bilen şol eýýar kempir öldürtdi. Ikinji bilen bedirgeniň maly mülküni, dünýäsini, teňne tyllasyny, kılnym gymyldatman öz ýurduna ugratyp goýberdi. Gorogulbeg näme Perizatyň aýdan häzir etdi. Ýangy kempir näme maskara kılıp badyryň ortasyna getirip öldürtdi. Bedirgeniň maly mülkünem näme 10 saniyede sabar kodan başlyk gaýna diýip, şuna Aý Sultan ertip gowşuryň diýip ýola salyp goýberberdi.